Aydımçı, showman Şahir, Sadanlı, Turgun, kompozitor, artist, alpbarcı, operator, rejissör, blogger. Tanış yüzler. Assalamu alaikum Türkmen Portal web saytımızın mehriban tomaşçıları. Yayılımda yürüyütü sizin üçün tanış yüzler. Bilişime değerli mehriban adamlar, hormatlı tomaşçılar. Türkmen Portal web saytımızın bu gepleşigini, yani tanış yüzlerde adından belli bolşuyalı tanış yüzler ve sizin isteyen şahsiyetleriniz katnaşıyor. Bugün elbette bizim tanış yüzümüz, bugünkü gepleşigimizin mihmani kimdir öýtüp pikir edýäňiz? Elbette Horjo bir neçe yerlerde model bolup rahmet çekken, şeýlekemiz muskulist figurasy bilen ýurdumyzyň içinde dürli artistlerden tapawutlanan, ödem diňe bir ullaryň dälle çağalamyzyň hem söýgüli aktiory, akyllaşy, dosty, pikirdeşi kellesi birebir diň meşhur aktiorymyz bilişime diýeli Arça Meredow gatnaşýar. Vol çok korktum. Ben ne yüzümü düşünüyorum. Pardon. Ben ne? Çağdan göz bekliyor ya. Men yok. Aşağı. Şu toyun hiç kim vermeyecek kol. Yediğinlerler gence. Yediğin dokunay. Flash. Winchester'a geçirýärler. Flash. Winchester yoktur menne. Hanfeli mi la düşün ne deydi ga? Hemen düşündüğün adam satın at vermem lan. Sen nasıl kapıyı açtın ha? Bana kapıyı açtın mami. Emin. İyi var ya. Başka Arça atlıyor o Türkmenistan'da. Gel Arçam gel. Haydi öyle. Artist gelen ya ola ayırdın edin. Oh my brother. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Omcan falan. Ne bir şey gördün berde? Berde ben bile gepleş kadarlaydık. Ha şey vay tap yani tutturum da o. Kirlenge barrak görüyor. Muman tanış yüzler gepleşigimiz, berde gepleşigimiz bilen tanışdıq. Ne dediğin Türkmen Portal görýänmi? İderleýän. Görýän Türkmen Portal. Görmen bolýan diýsene baran ýerinde. Tutokmagy bakýansın. Gepleşiň ady tanış yüzler. Tanış yüzler. Aw men yüzümem gerekken men arkamdanım tanıyanlar. Figuradan. Arça gelýärmi? Tanış arkalar diýeler. Oh. Bizim gepleşigimizde senin ýaly meşhur tanış yüzlerimiz gatnaşýar. Biz gepleşigimizde inni öň 20'de ha. Bu kadar arçam gatnaşýar diýip ýörüýti ütgütdik 3 minutyň dowamynda bary 15-dan sowal berýär. Logik köpört bel keliňe de gaýtamada. Yo, işte koronun ütgüýär. 15-dan sowal bary ýogy 1 minuta, yani 12 sekunda bir sorak düşýärdi, hasaplandy. Bir sorak 12 sekund. Indi. Eger de taýin eten başlap bilýär. Soňunda ýörüýti sowadymy. Soraklaryň bara. Goňja düşünürler. Arkaň düşündirýär we sen kynçyl çeken ýerinde dostuňa tanışyňa jaň atyp bilýär. Dron ýerinde WhatsApp-laýat, tanışyňa jaň edýär, onuň dowam edýär. Taýin bolsaň ýörep başlap berýär soňdan. Orada. Sen gaçaýmy geçmeýler ko. Beýgrägende kelip näme bolsa maňa bolsun. Bari taýin bolsaň mehriban tomaşçylar sizin üçin Arça Meredow bilen gepleşigimizde başlaýar. Arçam bir nişte bar şeýle. Otogyň 4 tany burçy bar. Her burçunda bir pişik ötüyor. Gadan öylemi? Indi. Her pişikin öňünde diýen 3 tane pişik bar. Jem otogda näçe pişik bar? Sowal şeýle. 4 köpürtmek. 24. Ýöre parakan pikirlep bilen ama arkaň. 3 4. Jogap. 8 16. Logik pikirdir ýöne. Logik. Sowallar logiki başyndan aýtdylar. 4 her burçunda 4 tane pişik bar. Yo bilmediňem geçdip bilen arkaýnady. Yo Ferhat dost. Ine şu otog dogrymy? Dörtdür çok. Yani aýtmadym 3 minutyň wagtynda diýip aýtdym da. Men sora bilýän, sora. Düşünmeler kime? Wagtym başlady. Wagtym gidip dur arkaň. 4 burcu otog dogry dämi? 4 burcu. 1 2 3 4. Hawa. Her tiniň öňünde 3 tane pişik ötüyor. Her pişigiň öňünde. 8 16. 16 diýip jogap berdi. Ne doğru cevap yine tatlı. 4 pişiğin ödedi, öğünün 3 tane oturan pişiği var ya da bilen burç kodan ötür bir otoğun içine. Düşünmem. Yani yok, birinci tuval gitti. Doğru cevap vermeye çalışalım. Maşkalada 4 tane kıyıt doğan var, ikinci tuvalı geçtik. Birincisi televizor görüyor, ikincisi kuşla oynavatıyor, üçüncü kıyıdı. Ütü ediyor, dördüncü kıyıdı ne ediyor?
Döňüň. Men näbirem näme Kuş toyuna otuşa beýle. Doğru, gaça doğru. Şeýle oynap İki adam mal oynalýar, gutlaýan. Indi, otda yanmayan zat, suda çünmeyen zat, yerde de çüýremeyen zat näme? Otda yanan ok. Otda ýakyp bolan o. Suda da çümdürip bolan o. Yerde de çüýretip bolan o. Odun. Odun diýip jogap eşitdik, ne doğru ýa-da. Başga jogap. Ne doğru, sebebi Bilýärdim da şu illere berip berne sonra o. Jogabyny ölemä. Bu. Ha, wala ben illere berem. Bir ogry dükandan 100 mana dogurlapdy. Bar ogurlany. Ertesi günem ýene şu dükana barýadan 70 manatlyk suwda aýtdy. Indi dükanyň eýesi oňa 30 manat gaýtargy berýär. 100 manat ödýär bolýar. Sowal şeýle dükanyň eýesi şu taýda neçe manat ýetkidipdir? Bu buýtga galan. Ne doğru gynasap da sebebi yok. 100 manatyň özü gidýär galan o suwdasy bolup gidýär. Ýetkisi 100 manat başda ogurlan. Indi şu günüň dowamyna galan wagt geçen wagtdan 2 hisse köp bolsa şu saat näçe bolardy? Gaýtalap berýän. Şu günüň dowamyna galan wagt geçen wagtdan 2 hisse kän bolsa egerde şu wagtdan näçe bolar? Saat. Geçäýelim ýa-ni. 24 saat. Yok, del. Ondan ne geçtik bu tavaldan. Boş kuta näçe tane kitap salyp bolýar? Boş kutu var şeýle, kutu. Bar. Näçe kitap? Ondan galanım boş bolan doğru dämi? Doğru jogap. Asman bilen zeminiň arasynda näme? Asman bilen zeminiň arasynda. Asman bilen zeminiň arasynda. Ýok, däl. Dizba. Başga aýtsak. Asman bilen zeminiň arasynda. Asman bilen zeminiň arasynda ýok oğlum däl. Bäh, näme ka? Asman we zemin. Zemin we biram. Dizba. Del. Asman bilen zeminiň arasynda. Planet var. Kıslara. Yok. Asman bilen zeminiň arasynda bilen sözü var. Asman bilen zemin. Ha. Logikada bu sen bilmeýän tarapyndan aýdy. Endi nämen sag eliň bilen tutup bolýardy, çep eliň bilen tutup bolanok. Bäh, näme? Wagtyna gidip durandyr o. Ay bilema geçer. Munam geçýär. Endiki ahyrky sowal wagt laýyklykda düýün ertip bolan bolsa şu gün birinji gün bolardy diýen adam üçin näçinji gün şu gün? Düýün ertir bolan bolsa. Egerde diýär da düýün ertip bolan bolsa şu gün birinji gün bolardy diýär. Eni şu gün näçinji gün şol adam diýip durar. İkinji gün. Tişende günlük doğru jogap berýär gutlaýan. Gutlaýan arşam. Inni wagtymyza tamam boldy 3 minutumuz şu wagt dol ýagdaýda. Do Ferit bir gepleşik tugalım, ütköş gepleşik. Köp gepleşikler oturup edýärler, durup interview alýarlar. Ýürep bar ýakan bu zatlar kyn wagt o. O ele. Ýürep bar ýagan bil soňka gidip dur hawa hem şonu logika tugalym. Biziň bar ýogy 15-dan sowalymyza da 3 minutyň dowamyna jogap berip ýetişmedik gynasap. Ýetişmedik ýagdaýynda da sowgatlar bar, ha. Ýöne üstüne goşmaça şert berýär. Şu şertem ýerine ýetirmeli bolýar. Eger utanmasan şerti ýok diýeňiz bolýar. Näme diýär? Ýerine ýetirýär. Men näçe ullum? Jemi 4 sorumda dogry jogap berdim. 15-dan 4 elbetde. 5 diýip soňka da ýetişýärdiň ýöne. Biz howluk torda. Indi şu ýagdaýda size dörüzü toparma tarapyndan berjek şertimi näýli? Görüşmede ýaly bir topar çağı. Ýaňam oýnap oturdyňa çağlar. Indi çağlar bilen baglanyşykly bir gülkünçe dak görkeler tomuşyşlandy. Ne şertimi şol ýerine ýetirýär. Tomuşyşlar garaşýar, ondan hem başladylar. Çağala golmy. Menim geçäjek golýarmy? Ne mollan? Bomba. Ey. Vay. Ay. Yaktın vay beni. Kim yaktın yere? Kim yaktı? Çağlar. Vaktimize gol geçirdik ha. Ay tuvalım. Men nasılına go aloya. İçin şunu bu mu? Al aklım. Al bilim sana. Sağ olun. Men gelir durum dolyamı. Sağ olun. Bu vaatlar oyun oyuncak der. Ferit. Elleşmeye de korkuyor. Yelim ağırdır o. Bu da hareketse var son yedine gelen abi. 2 günden gerek de. Öyle mi? Atsam gelenge katnaşan o köp sağ ol. Sağ ol. Neden dörüz toparmadığın adından kovotlar var şu fırsatta. Katmer kafayetinin adından dağıtlı bir suyuculuğuna yürütü. Bokurdun öllersin deyip. Ondan sonra
Berde Vexus parfümünün adından bir goru ürti atarmalı var sizin için. Şeylekin Bostan konseptin adından hem yazı yani kovaklar. Bunlar aşı etatlı gelenine katlaşan o köp sağ olacağının sağımından meylemli sülükler. Hem rağm olsun, yeni küllerde görüşmek ne diyorsun? O elbette. Köp yaşıga çağıranı köp sağ olsun. Aydiyar sağ olacağının sağ olsun. Enem elbette Türkmen portalı, hem YouTube kanalı tomoşa edip bilirsiniz. Canın sağ olsun. Biz sizle. Dine bir YouTube del mehrivallar, web saytımızda da Instagram, TikTok, ehli platformlarda arşam sizin ömürden çıkar. Onun hem de sağlıklı günler görüşelim. Doğru değil mi? Canın sağ olsun.